Salam dostlar. İlkinci video bilen başladık. Şuň size hoş habar bilen geldim. Ýöne ilki bilen size yürekden sag bolsun aýdasym gelýär. Görýän, diňleýän, begenýän, tesbirler ýazan we paýlaşýan ähli dostlara minnetdar. Şoğlu bolsun, işiňde üstünlük, gollaýarys, diňe öňe gowy pikir, ýaly sözleriňiz maňa güýç berdi. Tesbirleriň köpüsine jogap berdim kim diýen. Olary özüňizem görensiňiz. Ýöne şu ýerde esasy paýlaşan kişileň adyna gap geçmek isleýän we sag bolsun aýtýan. Olar İsmail, men öz kursdaşym Aynur, Aýgül, Süleyman, çıkanım Merdan, başka Wepa Babaýew, ansan ýene de ejem we daýzalarym. Siziň hemmeňize köp sag bolsun aýtýan, minnetdar. Ýöne şu ýerde men 2 sanak tesbir, has ünsümi çekdi we şoňa okak geçmek isleýän. O tesbirleň biri TikTok'da ýazylan, TikTok hasabymyza ýazylypdyr. Ol ýazan kişi Metin Demir. Yani asly türkmen ýöne türkçe türen ýeripdir aýtýan. Şeýle diýe, gaty dogry aýtdyň. Elektrik bolmasa konsert berip bolmaz, santechnik bolmasa suwa düşmek kyn bolar. Özmem suwarşyk, şipir nawes ýaman gerek zat. Agamyzyň aýtýany hakyky dogry. Yani konsert durmak üçin elektrikçiler, beýleki, guruluş işgärleri, şolar gerek bolýar ýöne olaram gynansak-da sahnaň arkasynda galýar, halk köpçüligine ýetenok, tanalanok. Ýöne biziň maksadymyz näme? Şol kişileri tanatmak we şolaň hünärleriniň hem möhümdigini görkezmek. Agamyza da işine üstünlük dileýäs. İkinci tesbir Instagram hasabımda Lale, yani öz kursdaşymam bolýar. Siz özüňiz ýokardan görüň. Her ädimiňiz belent bolsun, üstünlük siz bilen, sabry bilen öňde bolun. Köp sag bol Lale. Amin. İnşallah yani. Ýöne başda ýazanyňyz özüňiz ýokardan görüň. Diýipsiňiz ýa bilemok men ýalňyş düşünen bolup biler ýöne her bir adamam hiç kimden üýt köşük däl, ýani bir artykmaç ýeri ýok, şoň üçin ýokardan däl siz bilen deň ähli zada garar siýas. Ýagny diýmek isleýän zadym adam diňe özü bilen, jemgyýeti bilen, halk köpçüligi bilen ösýär. Şonuň üçin siziň her bir gollagyňyz men üçin bahasyna ýetip bolmajak bir zat. Gepleşige aslynda şu wagt başlamanlyk golin, gynansak da bolmady. Men ilki ýakyndan başlaýyn diýdim. Ýagny meniň ýakynym ejem bilen gepleş geçirmek isledim. Onuň durmuş ýoly, çeken zähmetleri we bir näçe kärden soň iň soňunda özüniň guran kiçirek işi bir gurrun ediljek, ilham alınjak, pikir alışyljak derejededi. Ýöne gynansak da ejem kameraňyny ören çekinjek bolan soň gepleşige razy bolmady. Men muňa dogry düşünýän we hormat toýan. Her bir adam özüni nähil duýsa, bize muňa hormat toýmaly. Inne bolsa, iň möhüm ýere, hoş habara geleliň. Gepleşiklere dowam etýäs, umytdan gaçamzok. İlkinji mihmanym köp zady bilen tapawlanýan, durmuş tejribesi we bilim hazinasy dolu bolan bir muallim. Ol diňe bilim hakda däl. Sunwatdan futbola, alymdan siýasata, ýaşaýyşdan tehnologiýa, çenli dürli urlarda pikir alyşyp bilýän söhbetleşige baý bir adam. Bu ýol her bir adamyň öz sözüni aýdyp bilýän ýeri. Şonuň üçin bu bir diňe gepleşik däl, bu paýlaşyk. Ýene az salym sabr ediň. Videony öňümizde kepde nesip bolsa size ýetirers. We şunluk bilen her bir adam gymmatlydyr, her bir hekaýe gurrun edilmäge münasip. Hoş, sag bolun.